Türkmenistanda dowam edýän bu garaşsyzlyk ýyllaryna görülen iň agyr ykdysady kynçylyklar, harytlaryň dynugsyz gymmatlamagy, dolarlaryň gara bazar narhynyň erzellik bilen ýokary galmagy hökümeti aldyraňlyga salýar diýip Azatlygyň türkmen hökümetiniň näk çeşmesi habar berýär. Bu maglumat daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň ýüzlerçesiniň özlerine iýdan enatalar tarapyndan iýerilen pullary türkmen bank kartlary arkaly alyp bilmek mümkinçiliginden dowlaýan mahrum bolmagynyň ýanyna gabat geldi. Ykdysady problemlere çözgüt tapylmaýar. Bahalar dynugsyz gymmatlaýar. Emma prezident Berdimuhammedow Maliýe we Ykdysadyýet ministrligi tarapyndan teklip edilen reformalar bilen alalaşmaýar. Diňe zoňtorluk bilen ýagdaý düzeltmek talap edýär diýip emele gelen ýagdaý ýakyndan synlaýan çeşme gurrun berdi. Şeýle dol şinlik hem manadyň devalwasiýa edilmek ähtimallygyna seredilýändigini aýtdy. Ýöne bir emele gelen ýagdaýdan çykmagyň asanly mümkinçilikleriniň biri hem bolsa, ilatyň aglawy köpçüligi üçin uly şok, tartgyn bolar. Pul düýpden ýok we onuň geljek ýeri hem görnenok. Kary berjileri Türkmenistanyň tölek etmek ukybyny anandyrmak mümkin näl. Ýagdaý ören gözgaýyny diýip türkmen hökümetine näk çeşme aýtdy. Azatlygyň daşogudak çeşmesiniň 27 aprelde beren maglumatyna görä ýurdun demirgazyk sebitiniň ilaty bahalaryň ýygderli gymmatlamagynyň ulalada galýar. Dolarlaryň gara bazardaky narhy 18 manada çykdy. Adamlar manat dolanşykdan aýryljakmyş, rubla geçiljekmiş diýip gurrun edýär. Ýygnap goýan manadyna gyssanmas mal alýanlar köperli diýip anamdar çeşme aýtdy. Şeýle de şugun daşoguda polisiýanyň şeýle gurrun edýän adamlar gözläp, soraw geçirip ýörenini barada maglumat gelip gowuşdy. Dolarlaryň gara bazar narhlarynyň barha gymmatlamagynyň fonuna manat we onuň geljegi barada mundan öň hem dürli gurrunlar ýaýrapdy. Şu aralykda Türkmenistanyň raýatlaryna daşary ýurtlardan şahsy adamlar, garyndaşlary ýa ýakyn tarapyndan we aýlyk hökmünde iýerilen valyutany almagyň hem kynlaşdyrylanyny habar berilýär. Azatlygyň Aşgabat çeşmesiniň tasdiklamagyna görä Türkmenistanlylar şahsy adamlardan gelen valyutany diňe manatda döwlet kursyny alyp bilýär. Emma ogly ýa gyýyz daşardan $500 iýeren pensioner ol puly manatda almakdan ýüdegirip, izni bermek talap etse, ondan bank hyzmatlary üçin dolarlarda $35 tölemek talap edilýär. Türkmen banklaryna valyuta meselesinde girilen soňky düzgüne görä, odal adamlar daşary ýurtdan aýlyk hökmünde gelen, ýagny işleýän edarasyndan şahsy bank hasabyna iýerilen pul almak üçin hem adyndan 2 günlerini ýitirmeli bolýarlar. Mysal üçin Aşgabatdaky Pushkin adyndaky rus mektebiniň 200-den gowrak işgäriniň aýlyklary her aýda ortaýetden dolar görnüşini berilýär. Adatça adamlar bu pulun aýyň ortalaryna geljegini bilýärdiler we baryp nobat az bolsa aýlyklaryny alýardylar. Nobat uly we wagtlary az bolsa garaşman gaýdýardylar. Ya bugun dolar utardy, ertir gelliseler hem adamlar kan öýke kine etmeýär diýip Aşgabatly çeşme gurrun berdi. Emma indi baryp ilki pulun gelenligini bilmeli we soňra bankyň şahamçasy Merkezi bankdan seniň aljak dolarlaryny almak üçin adyny, ataň adyny görkezip haty bermeli. Bu bolsa adyndan bir gün wagt alýar diýip çeşme aýtdy. Onun sözlerine görä, odal her gün banklaryň şahamçalaryna müşterilere vermek üçin çenilen $20-30 meçörüne valyuta berilýärdi. Emma indi bu düzgün ýatyrylypdyr. Daşary ýurt kompaniýalarynyň Türkmenistanyny işleýän adamlar bu ýagdaýdan juda nägile bolýarlar. Sebäbi hiç kimin banka gatnap nowata durmagy üýşüp ýatan wagty ýok diýip çeşme aýtdy. Azatlyk bilen anonim şertde urlaşan bank resmiýeti bu düzgünüň bank şahamçalaryna günnelik iberilýän dolarlaryň belli bir böleginiň gara bazara syzdyrylmagynyň öňüne almak üçin girilendigini, sebäbi şeýle faktlaryň üstüniň açylanyny görüň berdi. Şu aralykda Halkara Valyuta Fondu Türkmenistanyň jem içer könüminiň 2018-nji ýyllaky ösüşiniň 6,12% bolmagynyň çaklanylýanyny barada maglumat çap etdi. Geçen ýyl bu görkezji 6,5% diýilipdi.